Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir neçe musulman doganlarımız yazdılar ve soradılar. Ve şolaryň biri diýe jihada çagyrýa we hökümete garşy gidýär diýerler. Şoňa jogap berseňiz diýe. Yani biriler çykyp meni garalamak üçin Peygamber Muhammed Allah nazar hökümete garşy gidýär, ýaşlary jihada çagyrýar we şoňa meňzeş bir sury boljak we bolmajak zatlar hakymda gurulap, töhmet atyp ýalan gepler ýaýradýarlar. Muny bir näçe ýerden eşitdik, gine musulman doganymyz hem şoňa jogap berseňiz diýipdir. İnşallah musulman doganlar bu ýalan töhmetlere jikmejik jogap bereliň. We bu gurrumyzda musulman doganlar öň derslerde aýdyp geçmedik käbir zatlarymy musulman doganlarymyz bilen paýlaşjak, üns berip diňläň. We soňunda bir dilek etjek we men amin diýjek. Şol töhmet atýanlar hem eger durs bolsalar şu dilege amin diýsinler. Doganlar bilýänler, musulman doganlar aňsat gaty zerur görmesek bu hili ýalançylara jogap beremek. Emma bular yine gaty ownap pese düşüp aklyň aljak we almajak zatlaryny gep gurrumlar ýaýradyp başladylar. Bu gepler kimler ýaýradýar? Bu gepler musulman doganlar bidgatçy, soplar ýaýradýarlar. Näme üçin ýaýradýarlar? Sebäbi näme? Sebäbi musulman doganlar üns beren bolsaňyz, şolaryň bidgatçy ahunlarynyň dine ters gelýän hereketlerini açyklap, reddiye dersi goýup başlanmadan bäri bularyň bu hili töhmetleri we asly esasy bolmaýan gepleri köpelli. We köp kişiler şu bidgatçylaryň dine ters gelýän ýerlerine düşünüp göz açylyp başlady. We bular hem şundan gaty bir rahat boldular. Bu bidgatçy soplar musulman doganlar mert bolup ýalňyşlaryndan, dine ters gelýän işlerinden el çekmeli bolyn, ona edip bilen oklar. Hawa biz ýalňyşypdyr diýip öz hatan kabul etmek üçin hem mertlik gerek. Reddiyelerimizde biz näme diýdik? Diňlen doganlarymyz bilýänler. Diýen şu sözleriniz, edýän şu hereketleriniz dine ters, Kur'an sünnete ters, delilsiz. Şulardan el çekin we bilmeýän adamlary adaşdyrmaň diýdik. Näçe san ders bar, käbir bir sagat, käbirler azyrak delili bilen düşünürdik. Diňlemedik doganlarymyz näme bardy gurrun diýäne düşünmek üçin ilki şolar diňlesinler. Hiç kime söwmedik, töhmet atmadyk. Hatda biziň ahunymyz bunu diýmedi diýmesinler diýip, musulman doganlar beýle däl diýmesinler diýip, şol dini ýoýýan bidgatçy ahunlarynyň dine ters gurilen ýerlerini seslerini goýduk. We bu hili derslere musulman doganlar reddiye diýilýär. Ýani näme diýmek? Bir kişi din adından ýalňyş bir zat orta assa we ýalňyşy dogry diýip halka öwredýän bolsa, diniň hökümleri ütkemez ýaly. Din ýoýulmaz ýaly. Bilýänler şol meseleň dogrusyny delili bilen açyklamagyna we şol ýalňyşy tanqid etmegine reddiye diýilýär. İslamda musulmanlaryň arasynda reddiye dersler bolanlygy üçin din ütkemän saklanyp gelýär. Bir çykyp ahun molla pir adyna bolsa bolsun, din adından ýalňyş gurulaýar. Musulmanlardan hak bilýänler oňa gaýtargy berýärler we şeýdip hak bilen batyl bulaşman saklanyp gelýär. Emma musulman doganlar bularyň käbiri şu zatlar anyklalyň, aslyna ýetip göreliň, gözläp göreliň diýmeň ýerine, sag bolsun aýtmaň ýerine sen biziň ahunymyza dil ýetirýäň diýip şahsy hüjüme we töhmete başladylar. We bilmeýän kişilere men barada ýalňyş maglumat berip maňa garşy kuş gurmaga başladylar. Bularyň musulman doganlar orta atan töhmetleriniň bir toparyny biz öň jogap berdik. Inni täze ýaýradyp başlan töhmetleriniň bir topary şu soragda da musulman doganymyzyň diýişi ýalak, jihada çagyrýar, hökümete garşy gidýär diýerler. We ýene de bularyň käbiri Peygamber Muhammede dini ýykmak üçin haltalap pul berýärler. Ýehudiler bunu goraýar, şonuň üçin oňa degip bilen zok diýär. Ýani musulman doganlar bularyň fantaziýasy Hollywoodam geçdi. Men nirede nähil gazanç edýän, nähil sowda edýän, meni bilýänler gaty gowy bilýär. Bu gepler, bu gepi diýäniň nähil ownuq pes, namarda adamdygyny görkezýär, aslynda özüni tanıdýar. Men siz ýaly märekede Kur'an okap pul alamak, halka mevlid okap berjek diýip peýgamberiň arkasyndan, Kur'anyň arkasyndan duýunçak alýan, duýunçakçy ahun molla däl. Bu sözler diýäniň sypatyny görseňiz musulman doganlar selleli, sakally adam, Allah saklasyn. Türkmen näme diýär? Akmak dostum bolandan ýa dana düşman ýaxşydyr diýär. Düşmanyň bolsa da musulman doganlar mert bolsa gowy. Çünki mert düşman seniň bilen mert sowuşýar, namartlyk etmeýär. Emma gynansak da musulman doganlar şu hili doňuz häsiýetli adamlar bar, munafyk häsiýetli adamlar bar. Selle geýip sakal öýberip Allah peýgamber adyndan lokkulok gydyp gurlap, boğazyna bat berip, ýalany gurlamaga, töhmet atmaga, eşitmedik zadyny eşitdim, görmedik zadyny gördüm diýip ýalana şaýat bolmaga taýin molla sypatly namartlar bar. Musulmanlar üçin, halk üçin iň howply kişiler şular. Halaman bilersin, Lalaşman bilersin, emma töhmet etmek näme diýmek? Ýalan gurlamak näme diýmek? Ýalana şaýat bolmak näme? Bu ne dine sygýa, ne adamçylyga sygýa. Gurrunmyň başynda da diýişim ýaly musulman doganlar bu hili adamlar üçin gurrunmyň soňuna bir dilek eders. Bu diýen zatlar musulman doganlar bu töhmetleri düýünden asly we esasy bolmaýan gurrunlar,
Eşege aýtsaň gülküsi tutar diýlen boş gurrunlar. Yalanlygyny delili we subutnama bilen açyklap bereýin. Birinji bilen musulman doganlar meniň derslerimi ýygydarly diňläp gelýän doganlar buňa şaýatdyr. Bu hili zatlar hökümete garşy gürlemek, jihada çağırış etmek, ayaklanmak we şoňa meňdeş ýurda, watana, ýurduň asudalygyna ziýan berjek sözler we hereketler biziň derslerimizde asla eşitmersiňiz. Bu hili düşünjeler we hereketler asla bizde bolmady we inşallah bolmazam. Hiç bir akidesi ahli sünnet musulmanyň bu zatlar eşitmersiňiz. Emma bu hili pikirli insanlara karşı kän zat eşidersiňiz biziň dersimizden. Öz başyna jihada çağırýan, hökümete garşy gürläp, hökümeti ýamanlaýan, ayaklanmak, miting, zabastowka we şoňa meňdeş çağırşlar edýänlere garşy biziň derslerimizden kän zat eşidersiňiz. Ikinji bilen musulman doganlar meniň watançydygymy, türkmençidigimi, türkmen taryhy bilen nähil ýakynan gyzyklanýanymy, türkmen dilimizi arasda saklamak üçin nähil ähmiýet berýänimi meni ýakynan tanaýanlar şaýatdyr. Hatta mektep wagtymyzda men näme bilen meşgul bolýardym, haýsy däpde surumyz ýitip gitmezligi üçin aktiv gatnaşýardym. Arasynda döwletiň resmi TV kanallaryna çykýardyk. Yeri gelýär aparatda birinji setirde ýaşlygyň öňünden geçýärdik. Haýsy däwimiz ýitip ýok bolmasyn diýip aktiv gatnaşýardym. Meni tanaýanlar gaty gowy bilýärler. Bu namart töhmetçileriň musulman doganlar asla türkmençilik barada gürlemäge haky ýok. Türkmen halkynyň iň halamaýan häsiýeti yalançylyk, töhmetdir, ýalana şaýat bolmakdyr. Siz ýalak ýasama pir soplar barada, dini ýoýanlar barada Magtumul Pragyň Allahyň rahmet etsin gowy setirleri bar. Magtumul Pragy diýe baglaýyp böhtan ile, pakır ähline tagsirler, selle baglap başyga aç böri sopy pirler. Eýleyip halk üstüge köp hileyi tezwirler, ger halaly, ger haramy tapsa tıkarlar ýerler. Rozy magşar hak Resule ne jogap berler? Şekdeýler dostlarym, gelli kıyamatdan nişan diýe. Başga bir ýerine diýe, bir para soplar, sopy men diýer, soramaz zalymyň tagymyny iýer. Biz ýaşy kişi diýsinler diýer, her işikde söhbet aça başlady. Ýene de diýe, il akşamdan sopy men diýip ýatarlar, goşluk turup öwliýalyk satarlar, adam görse sopy men diýip öterler, täreti teýimdir, hasasy keşsiz diýe. Magtum ul başa baglap selleler, aç böri ýortup neçe mollalar, halallan haramdan ýygnap gallalar, herne tapsa diýilmay dyka başlady diýe. Ýene bir şahirlerimizin biri şu setirler diýipdir. Almak üçin il gezer pir, ýyl-ýyllan nefsi güç getir, her yetenler sopy men diýir, gowry selle harap eder diýe. Allah rahmet etsin, Magtumul Pragy hem biziň halkymizy şoňa meňdeş ýalançy, ýasama sopy pirlerden äge edipdir. Bu öz wagtynyň ýalançy pir soplaryndan kän şikaýet edip ýazan başga da setirleri bar. Halka iň ziýanly kişiler şular. Bu ýasama soplar näme diýerler? Magtumul Pragyň pirlik soplyk barada ýazan goşgylaryny alyp näme Magtumul Pragy Allah rahmet etsin, soplyk pirligi öwüpdir diýerler. Magtumul Pragyň öwüp ýazan sopy pirligi hol gadim döwürde ýaşap geçen Cüneydi Bagdadi ýalak olardan soňraky hakyky soplar. Ol siz ol goşgylaryň arkasyna bukulmaň, Magtumul Pragyň ödüm siz ýalak ýasama sopy pirlerden bizar bolup öz döwrüniň ýalançy molla ahunundan şikaýet edip näçe goşgy ýazypdyr. Magtumul Pragyň Allah rahmet etsin, eýem öz döwrüni oň ýalak adamlar gaty azalypdyr, inna hiçem ýok. Özüňizi ol setirleň arkasyna bukulup özüňizi bidgatlaryňyzy dine edýän ters hereketleriňizi aklajak bolmaň. Üçüncü bilen musulman doganlar meniň tek Türkmenistanda wagtym käbir ýalňyş düşünjeli insanlar bardy. Şolar prezidentimize kapyr diýip hökümeti ýamanlaýardylar. Hökümete karşı gitmeli diýip şoňa beňzeş pikirleri bardy. Men şol wagtlar kiçi ýaşymda bolsam-da Allah Taala dogry düşünmek nesip etdi. Şolara garşy musulman doganlar bilenimizden we başaranymyzdan göreşdik. Beýle diýmän, bu diýäniňiz dogry däl diýip şol ýalňyş pikirlerden alyp galmak üçin gaýrat edýärdik. Degişli ýerler kimler barada gurrungy diýe, haýsy jemaat barada gurrungy diýe gaty gowy bilýärler. Dördüncü bilen musulman doganlar daşar ýurda okuwa diýip çykanmyzdan soňra bir tekfirji, radikal düşünjeli adamlar peýda boldy. We ýene de hökümete garşy gurlap, cihat bir zat diýip radikal düşünjeleri ýaýratjak bolurlar türkmenleriň arasynda. Biz hem musulman doganlar ýene de bilenimizden, başaranymyzdan bulara garşy göreşdik we bularyň akidalarynyň batyllygyny açykladyk. Şonda şol kişiler maňa garşy wagys çykardylar, ýörüýte wagys çykardylar. Maňa we bir musulman doganymyza garşy ýörüýte adymy tutup wagys çykardylar. Bular hökümetiň adamy, bular kapyr, gany halal, bular öldürmeli diýip ýörüýte wagys çykardylar. We netijede näme boldy? Alhamdulillah öz batyllary bilen ýitip ýok bolup gitdiler. Bu diýen waka
namda kim we kimler barada gurrun diýe şu orada işleýänler gowy bilýärler. Bu töhmede atýanlar we eger başarýan bolsalar degişli bölümlere barıp şu diýänmi anyklap bilerler. We şol hili ýalňyş düşünjeli radikal jemaatlar barada 21-nji asyryň harijileri diýip 3 bölümden ibaret wagty 1,5 sagada ýakyn ders çykardyk. We şol ýerde cihat zat diýip hökümete garşy gidýän radikal toparlar barada atlaryny tutup hadisler esasyny düşündirdik. Häzir hem şol ders dur musulman doganlar dinlemedikler alyp dinläp bilerler we dinlemeklik maslahat berýän. Soňra musulman doganlar daşar ýurtda türkmenleriň arasynda köpüňiz bilýäňiz hökümete garşy gurlap video çekýänler peýda boldylar. Halky gizjelep, barda adam aýdyp, ýok adam aýdyp, her hile gedip halkyň duýgulary bilen oýnap, halky köçä döküp Türkmenistany bulaşdyrmak isleýän fitne fesatçylar peýda boldylar. We olar bir wagt näme diýdiler? Çak bilen 5 ýyl mundan öň ýaşuly öllü bolun köçä çykyn diýip halka meçe worup fitne fesat çykarmak istediler. Bilýänler, Aşgabatda tanklar gezip bolun çykyn köçä dökülüň diýip şeýdip videolar goýdular. Goşanda biz nasihat goýduk. Goby hili çağırışlara allanmaň, watanymyzyň asudalygynyň kadryny biliň diýip nasihat etdik. We häzir hem şol sesli nasihatymyz internetde dur dinläp bilersiňiz. Şonda musulman doganlar ol kişiler maňa näme diýip töhmet etmäge başladylar? Bular hökümetiň mollasy, bular ýa-da hökümete işleýärler, hökümetden pul alýarlar we şoňa meňzeş gurrunlar bilen her zat diýip gördüler. We musulman doganlar şondan bäri hökümete garşy video goýanlara allanmaň, bu hili adamlary dinlemäň, fitne fesada sebäp bolmaň diýip nasihat edip gelýäs. Şo zatlar barada giň işleýini açyklap, ähli sünnet musulmanlaryň musulman hökümdarlar baradaky akidasy, inancı diýen dersimizde jikmejik açyklap berdim. Onu dinläp bilersiňiz dur. Yankı diýişim ýaly musulman doganlar bularyň aýdýan bu töhmetleri we jihada çagyrýa, hökümete garşy çagyrýa we şoňa meňzeş zatlar eşege aýtsaň gülküstüzler, şo derejede boş gurrunlar. Gurrunmyň soňunda musulman doganlar men dile geçjek, beddoga etjek. Aslynda beddoga etmek gowdal. Emma insan mecbur bolsa beddoga etmäge ruhsat berilýär. Birine agar töhmet atmak zulümdür, haksızlıktır. O töhmet atylýan kişi mazlumdur. Mazlumyň dogasy hadiste gelişýäli kabuldur. Dilegim şu, musulman doganlar kim bolsa bolsun, cihat diýip ýa-da başga bahane bilen hökümete garşy gidip ýurtda fitne fesat çykarýan bolsa, çykarmak isleýän bolsa we asudalyň bozulmagyna sebäp bolýan bolsa, watanyna dönüklik edýän bolsa, kim bu töhmetçileriň diýişýäl dini bölmek üçin çuwal pul alýan bolsa, Allah Teala şol kişilere lagnet etsin. We ünswerin, kim şu hili bolmaýan musulmanlara hökümete garşy gidýär, jihada çagyrýar, dini ýykmak üçin çuwal pul alýar, olary ýehudy goraýar diýip töhmet etýän bolsa, Allah Teala ol kişe, ol töhmetçe lagnet etsin we şol hili adamlara Allah Teala yer bilen ýegsan etsin. Amin, amin, amin. We bizi Allah Teala'nın razylygy üçin gowuryp, silap, hormat goýup gepimize gulak asyp dinleýän musulman doganlardan aýratyn haýyş edýän. Şu dersimi musulman doganlar hökmen paýlaşyň, eşitmedik doganlarymyzy eşitdirin, bilmeýän benneler eşitip bu ýasama bidgatçy mollalar dinläp töhmete girmesinler. Şuny şu doganlarymyz hem eşiter ýaly sizden paýlaşmaklygyny aýratyn haýyş edýän musulman doganlar. Allah Teala dini ýoýan bidgatçy ýasama pir soplaryň şerrinden ähli musulmanlary gorasyn. Alhamdulillahi rabbil alamin.